Türkmenistanda döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň bir näçesinde işgärleriň aýlyklary azaldylýar. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä işgärleriň zähmet haklarynyň kemeldilmegine, Aşgabatyň jemgyýetçilik transportyna we jemaat gulluklarına degişli edaralaryň şeýlede Türkmenbaşy döwlet täjirçilik bankynyň işgärleri sedewar edilipdir. Aşgabatyň Ulaglar agentliginiň şäheriň içinde ýolagçylary gatnaýan kärhanasynyň ofis işgärleriniň aýlyklary 30% çemmeti azaldylypdyr. Habarçynyň sözlerine görä, odal 1800 manada barabar bolan aýlyk 1200 manada düşüpdir. Bu edarada aýlyklaryň azaldylmagy üçünçülük bölüminiň tekniki howpsuzlygy bölüminiň we kadrlar bölüminiň işgärlerine degişli diýip ýagdaýdan habarly çeşmeler aýdýar. Olar kärhananyň ýol başçylarynyň aýlyklarynyň azaldylmanlygyny, awtobus sürüjüläriniň zähmet hakynyň hem ütkemenligini belliýärler. Sürüjüleriň aýlyklary olara kesgitlenen plana görä hasaplanýar. Sürüjüleriň aýlyk haky her günkü mailnama boýunça tapşyrmaly puluna bagly. Mailnamada kesgitlenen pulu tapşyran sürüjüniň aýlygy 2000 manatdan geçýär, emma plany doldurup bilmedik sürüjüleriň aýlygy 1300-1400 manat aralygyna çykýar. Dip anonimlik şertinde gürleşen pudak resmi taýdýar. Awtobus Türkmen paýtagtynda hereket edýän ýeketek jemgyýetçilik transporty şeýlede bolsa şu ýylyň başyndan beri awtobus sürüjüleriniň tapşyrmaly plany köplenç dolup bilmän, aýlyklarynyň ören uzypsyz bolanlygy sebäpli köpçüliklerin işden çykyp, ella golay awtobusyň şu gün köneçenli sürüjüsi duranlygyny ýagdaýdan habarly ýene bir çeşme aýdýar. Mundan öň adatlyň habarçylary bilen gürleşen awtobus sürüjüleri ulaglaryň könedigini we tekniki taýdan näçe addygyny aýdypdy. Olar awtobuslar Aşgabatyň köçelerindäki transport akymynda kyn şertlerde dolandyrmaly bolýanlygyny belläp, şu sebäpden hem sürüjü bolmagy islegleriň azdygyny we kärhanada awtobus sürüjüleriniň ýeti ýetmezçiliginiň saklanýanlygyny gurrun beripdi. Awtobus sürüjüleri öz islegleri boýunça arda ýazyp, köpçüliklerin işden çykyp, daşary ýurtlara işsim grant bolup çykýarlar. Çykyp bilmedikleri ýurtdan çykmaga tinanýarlar. Diýip Aşgabatly sürüjü adyny agdamazlyk şerti bilen gurrun berdi. Adatlyň habarçylary maý aýynda paýtagtyň hojalyk hasaplaşygyndaky ýolagçy awtolog kärhanasynyň awtobuslarynyň hatardan çykmagy we sürüjüleriň ýetmezçiligi ýaly problemalar sebäpli şäherde ýolagçy gatnawlaryny wagtly-wagtynda berza edip bilmeýänligini habar beripdi. Şonda ýurdun ulag we aragatnaşyk ulgamyndan habarly bir çeşme ýolagçy kärhanasynda awtobuslaryň ähtiýaç şaýlarynyň çalışmagyny sürüjüleriň üstüne yüklenenligini we munyň köp sanly sürüjiniň işden çykmagyna sebäp bolanlygyny aýdypdy. Häkimetler bu dakdaky problemalary resmi taýdan agdamaýarka hökümetçi mediada awtobus sürüjülerine iş hödürlenýänligi barada habar berildi. Türkmen portal neşrinde 10-njy ýylda çap bildirişde awtomobil ulag hyzmaty kärhanasynyň tejribeli awtobus sürüjülerini Türkmenistanyň paýtagtynda işlemäge çagyrýanlygy aýdyldy. Üstünlükli dalaşgärler Toyota we Hyundai awtobuslarynda işlerler diýilip maglumat aýdyldy. Şu günkü Aşgabatyň transport kärhanasynda zähmet çeken işgärleriň aýlyklarynyň kemeldilmegi ençime maşgala madda agramsaldy. Emma başga mümkinçilik bolmadyk işgärler işini ýitirmekden howatyrlanyp nägilelik bildirmeýärler. İşgärleriň zähmet haklarynyň azaldylmagy paýtagtyň diňe transport ulgamy bilen çäklenmedi. Eýsem Türkmenbaşy döwlet täjirçilik bankynyň we jemaat hojalygynyň işgärlerine hem degişli boldy. Jemaat hojalygy edaralarynda kadrlar bölüminde üçünçülük kardeşler arkalaşygy goramaçylyk uğurlarında işleyenlerin zähmet haky azaldyldy. Edaralaryň ýol başçylary buýrugyň ýokurdan gelenligini işgärlere duýdurdylar diýip habarçymyz şeýle gurrun berýär. Kärhananyň ýol başçylary kimde-kim aýlygyň kemelmeginden nägile bolsa özlegi boýunça arda edip gitmegine garşy däldigini işgärlere ýatlatdylar. Olar bu buýrugyň ýokurdan gelenligini aýdyp özleriniň bu mesele daxylynyň ýokdugyny aýtdylar. Adatlyk radiosu paýtagtyň transport we jemaat gulluklarının ýol başçylarynyň resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Türkmenbaşy bankyndan hem jogap alyp bolmady. Türkmenistanda döwlete degişli pudaklarda işleýänleriň zähmet haklary ýylda 10% ýokurlandyrylýar. Bu arada resmiýetiň çykyşlarynda ýygy giderli eglan edilýär we döwlet mediasynda habar berilýär. Emma aýlyklaryň azaldylmagy, gijikdirilmegi, işgärleriň zähmet haklaryndan dürli maksatlar üçin esli pulun ýygy giderli görnüşde tutulmagy we iş orunlarynyň azaldylmagy barada resmi habarlarda aýdylmaýar. Soňky ýyllarda ýurdun onlarça döwlet kärhanasynda şol sanda ýurda esasy girdeji getirýän nebet gaz pudogunda hem iş orunlary kemeldildi we müňler çadym işsiz galdy.
Leva Platynyň ençeme ýaşaýjylary şu günleri polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulunyň işgärleriniň dürli bahanalara esaslanyp sürüjilerden para almak işlerini güýçlendirendigini aýdýarlar. Olar polisiýany talaňçylykda we garakçylykda aýplaýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji ýylda maglumat berdi. Ýol gödäwçilik polisiýasy awtologumyň bagazyny çağalarmy satyn alan balygymy gördü-de utanman balygy elimden alyp sürüjilik şahadatnamamy ýerine gaýtaryp berdi. Diýip 6-njy ýylda Farab Türkmenawat gara ýolunyň ugrunda polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulunyň işgär tarapyndan saklanyp awtologundan bahana tapılan bir Türkmenawatly sürüji aýdýar. Ol maşynyň hapa diskleriň rengi ýerlikli däl, apteczka ýok, maşynyň rengi gyzyl. Köne maşyny bilen şähere çykmak bolany okýar bahanalar bilen öz sürüjilik şahadatnamasynyň polisiýa tarapyndan elinden alınandygyny we özüne jerime ýazmak haýbatynyň atylandygyny aýdýar. Ýöne awtologyň bagazyny akyp balygy alandan soňra polisiýa işgäri sürüjiniň şahadatnamasyny ýygyna gaýtaryp berýär. Çärje şäherçesinden bolan beýleki bir sürüji polisiýa işgäriniň özünden suw satyn alyp getirip bermegi talap edenligini gurrun berýär. Ýol gödäwçilik gurulunyň işgäri ala taýagyny galgadyp meni saklatdy, howa gatysdy. Maňa 2 sany goşa çınar suwundan getirip bersene diýip gödek gurlaşdy. Diýip çärjegli sürüji aýdýar. Ýöne ol bu talaba garşy çykyp öz hukugyny talap edip başlaýar. Şondan soňra ýagdaý hassa çysyrmlaşýar we polisiýa işgäri sürüjiniň awtologundan bahana tapmaly bolýar. Maşynyň tigirleriniň diskleri talaba laýyk däl. İçerki ýyla seredilýän aýnadan hem monjuk atylypdyr. Goşmaçy enzam gadagan nip jerime ýazdy. Diýip sürüji aýdýar. Türkmenistanyň raýatlaryň awtologlaryna degişli bir topar resmi we resmi däl talaplary öz güýjünde galýar. Awtologlaryň renki ulaglary dakylan goşmaçy enjamlar we beýlekler sürüjileriň polisiýa tarapyndan aňsat nyşana alynmagyna sebäp bolup bilýär. Çärje etrawynyň Çärje şäherçesiniň şeýle-de Ulubahym obasynyň we başga-da bir näçe obanyň ýaşaýjylary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen aýry-aýry söhbetleşikde özleriniň ýol gödäwçilik gurulunyň işgärleriniň hereketlerini bildirýän nägileliklerini täze derejelere çykaryp olary talaňçylykda we garakçylykda aýpladylar. Lewap vilayet ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleri etraplaryň arasyndaky gara ýollarda garakçylyk bilen meşgullanýarlar. Diýip oba ýaşaýjylar aýdýar. Bu bolýan zatlar edil erteklerdäki ýaly padşa ýol gurýar we öz nökerlerini ýolla goýýar. Olar hem halky talaýar. Diýip Lewap ýaşaýjylar gurrun berýär. Türkmenawat şäheriniň içeri işler idaralaryna bir çeşme ýol başlaryň her bir işgärden pas sorýanyny aýdyp polisiýa düzümlerini giňeýran paraxorlugyň düýüp sebäplerini aralaşýar. İçeri işler idaralarynyň başlyklary her bir polisiýa işgärinden paç soraýar. Her hepde başlygy tapşyrmaly puluň möçberi bar. Polisiýa täze ise kabul edilen ýaşlar hem has aç okuwyny tamamlap, kakasynyň puluny alan diplomuny ödemek üçin mümkin boldugundan para alýarlar. Adam garipdir ya gurpludur, parhy ýok. Kimiň tansy güýçli bolsa, paradan sypýar. Diýip içeri işler idaralarına çeşme aýdýar. Gara ýollaryň kenaryna göýök bakça önümleri bilen meşgullanýan ýaşaýjylar hem polisiýanyň basyşlaryndan öz paýlaryny alýarlar. Yerli ýaşaýjylar ýol gödäwçilik gurulunyň işgärleriniň ýol kenarlaryna gawun, garpyz, kädi we beýleki göýök bakça önümlerini satýan söwdegärleriň haritlaryna göz dikýänini aýdýarlar. Polisiýa olary gorkuzyp, onlarça kilogram kädi, garpyz we beýleki göýök bakça önümlerini alýar. Belki-de kanun boýunça ýoluň ugrunda sowda etmek gadagandyr. Ýöne insanlygy unutmaly däldir. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Azatlyk radiosu ýurdun içeri işler idaralaryna şol sany ýol gödäwçilik gurulunyna işgärleriň raýatlardan para almak bilen bagly hadiseler barada ýygyderli habar berýär. Ýurdun durly sebäplerine soňky hepdelerde awtologlaryň daş keşbi bilen bagly gödäwçilik işleri güýçlenýär. Iýun aýynyň ahyrlaryna Mar welaýatyna awtologlardaky gara renkli detallara we goşmaçy enjamlara gödäwçilik güýçlenýär. Birazdan polisiýanyň ýol gödäwçilik gurulunyň işgärleri günorta günnägör sebäplerde awtologlardaky radio antennalaryny uzaldyp daşyna çykarýan sürüjilere de basyş edip başlady. Türkmenistanyň köp ýyl bäri gara ýa-da garamtyl goý renklerdäki awtologlar gadagan edilýär. Dilden girdilen bu gadagançylyk boýunça resmi görnüşde düşündiriş ýa-da beýanat berilmeýär. Şeýle-de ýurtda awtologlaryň öndürjiler tarapyndan gödeňine tutulmadyk abzallar bilen enjamlaşdyrylmagy, şol sany projektorlar gödeňi gamaşdyrýan çyralar gysgaldylyp ýa-da
arttırılıp goýulan projenler tüsde çykarjy we ses abzallary eşelide belenen kady bozulup garankyladylan ýa-da ýalpyldaýan aynalaryň ýüzüne tutulýan dürli örtükler gadagyn edilýär. Azatlyk radiosu Liverpool aýatyna polisiýa işgärlerine bildirilýän aýplamalary boýunça polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň welayet bölümünden resmi tesbir alyp bilmeýär. 11-nji iýulda NATO liderleri Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen duýşarlar. Mundan bir gün öň urusdan ezir çekýän Ukraina gosmaçy möhüm goldaw. Sol taýanda uzak wagtdan bäri garasylýan Amerikanyň F-16 töwes uçurlarynyň iýerilmegi we geljek ýylyň dowamında ýaranlyň Ukraina üçin 10 milliard dollarlyk harby himayaty eglan edildi. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Zelenski bilen duýşyň NATO Ukraina geňişiniň çäginde geçiriljekdigini ma'lum etdi. Günüň dowamında Ukrainanyň lideri Amerikanyň prezidenti Joe Biden bilen hem duýşar. Mundan bir gün öň Zelenski Amerikan senatynyň we wekiller öýüniň liderleri we agdalary şeýle-de goranmak, maliýa, diplomatiýa we milli howpsuzlyk meseleleri bilen ilteçikli komitetleriň agdalary bilen hem duýşuşdy. Zelenski'nin NATO'dan öz ýurduny Russiýanyň hüjümünden goramak boýunça himayet bermekde has aýgatly hereket etmegini we odalky ýalasyklaryň has tiz berja edilmegini sorajakdygyna garasylýar. Washingtondaky sammitiň deklarasiýasynda Xitoýyň Russiýanyň Ukrainadaky urus tagallalaryna aýgatly mümkinçilik berýändigi bellenilýär. Şeýle-de onuň transatlantik howpsuzlygyny wöhüm salýandygy nykdalýar. Stoltenberg jurnalistler bilen söhbetdeşliginde ýaranyň ähli 32 agdasynyň ilkinji gezek bilelikde Xitoýy şu kesgitleme bilen tasdiklandyklaryny aýtdy. Xitoýyň Russiýany Ukrainadaky alyp barýan urusunda goldamagy NATO'nun Hindi ýuwys umman iklimining 4 ýurdy, ýagny Awstraliýa, Ýaponiýa, Täze Zelandiýa we Günorta Koreýa bilen baglaryny berkitmek boýunça gyzyklanmasyny güýçlendirdi. Bu döwletleriň ýol wassylary 11-nji iýulda NATO liderleri bilen duýşup, howpsuzlyk wehimlerini we hyzmatdaşlygy maslahat ederler. Bu Hindi ýuwys umman ikliminiň ýurtlarynyň hem gatnaşýan NATO'nun tertip 3-nji sammitidir. Olaryň NATO liderleri bilen duýşugynda Ýewropa bileleginiň resmiýetleri hem gatnaşar.